Näme üçin? Näme näme üçin? Sen näme üçin ýene-de Türkmenistana gitjek diýýäň? Sen sebäbini aýtmasaň bu zatlar ula gider. Aýdaýynmy sebäbini? Hawa aýt. Ýene näme üçin Türkmenistana gitjek bolýaň? Men o ýeriň dogramasyny ilk gördüm. Iýenim bärem agzymdan tagam gidenok. Sen meň bilen şunça ýyl söýşüp bir dograma çalyşdyňmy? Indi kinomyzyň soňuny kim düşmeli? Men, men, men bar. Sen agzyň nime? Ýöne Nihanjan seret diňle, diňläň meni, inçe diňle. Meň Göçjük diýip bir kinom bar, o her kim sekizinji seriýasyny soraýar-da, onda diş okar yzyna sen düşüp bilýäň, kim bol şu wagt Annatäç bärde-dä, Nihan. Sen düşüp bilýäň, ýa-da men Krasewda düşüp bilerin, men Buragyň deregine men özüm neme, bar ol kiçek bolsa galsa galybersin, näme Türkmenistanda dogramasy düşýetine gowy. Bar gidä taşladyn. Bolýa, erkekçe Myrat, burnuňy sokma sen şu zatlara. Men bir dogram üçin söýgim bilen hoşlaşyp otyryn. Sokulma diýýän Myrat. Myrat sen otur sokulma. Dogry aýdýan molla, sokulmasana. Ýok, boldy brat. Burak meň adym, näçe gezek aýtmaly? Men seni janym tenim bilen söýýän Myrat. Men? Wiý Burak, men ýalňyşypdym. Ahyr ýüregiňi bildim. Sen Myrada etdiň. Ýok. Allawçy, men şu günden şeýläk seni dograma çalyşan. Agy, senem bir gün dograma iýip görersiň. Ýo realno ylalaşýan türkmeniň dogramasy gaty gowudyr. Nämä seredýäň? Diňe dograma däl, bir podnos alsaň, gapdaldan ýene bir podnos mugt berilýär. Hawa, şu wagt bar-a, hemme kafeler şolar ýaly, bir zat alýaň, gapdaldan ýene bir zat mugt, bir podnos alýaň, ýene bir podnos mugt. Gaty hezil boldy-ow indi. Zakaz et. Ine boldy. Puluny kim berýär sen men ha. Bolýa myhman men özüm bererin. Men indi bu ýerde ymykgyl galjak. E bro, erkek bolsana nätdiň? Ýaşuly tüpür hemmeden normalno. Eý, atam! Saz üýtgetsene öz aýdymyzy goýsana! Sen ýüregimiň donary, Bagt bagna gonaly. Aşyk magşugy üçin Mejnun çöllere çyksa, Perhat dagly.